Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýärmiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany Türkmenistanda gender deňliginiň töweregindäki meselelere gönükdirilýär. Türkmen hökümeti Türkmenistanda gender deňliginiň gazanylmagynyň ýurdun ösüşiniň ileri tutulýan ugurlarynyň biridigini gaýtalaýar. Döwlet ýeçiligindäki media we medeniýet serýeşçilerine häzirki wagtda ýurtda zenanlara uly sarpa goýulýanlygy, Türkmenistanda aýal gyýlaryň jemgyýetçilik, syýasy, durmuş ykdysady we medeni ynsanperwer ulgamlarda alınıp barlayan işlere deň hukukly gatnaşmagy uğruna aýratyn tagallalaryň edilýänligi gaýtalanýar. Ýurdun degişli resmiýleri halkara guramalarda sözleýän sözlerini ýa-da ýurt içinde hereket edýän köpçülikleriň habar serýeşçilerine gender syýasaty, gender deňligi, erkekleriň we aýallaryň deň hukuklylygy ýaly sözleri gaýtalaýar. Türkmenistanda döwletiň berk gödäwçiligindäki hökümet goldagly jemgyýetçilik guramalary şol sanly Türkmenistanyň zenanlar birleşigi ýurtda aýal gyýlaryň hukuklarynyň dabaralanyanyny aýdyp, ýyly-ýylyna jemgyýetçilik çärelerini geçirip durýar. Ýurdun parlamenti aýallaryň we erkekleriň deň hukuklylygyny kepillendirýän kanunçylyk namalaryny çykaryp durýar. Ýöne iş ýüdünü nähili. İş ýüdünü Türkmenistanda aýallaryň hukuklarynyň berja edilişiniň ýagdaýy nähili. Aýal gyýlaryň jemgyýetdäki orny, olaryň mümkinçilikleri nähili. Umuman merkezadi ýurtlaryna gender deňligi boýunça nähili sepgitler açyldy. Dünýä türkmenleri gepleşigi Türkmenistanda we tutuş merkezadi gender deňligi bilen bagly meseleleriň töweregindäki soraglar maslahat etmek üçin söhbetdeşlikleri gurnady. Onuň dowamyna gepleşigimizde Kiýewden gatnaşan garaşsyz hünärmen we aýallaryň hukuklary boýunça aktivist Sevara Hamidowanyň beren gurrunlaryny hemde türkmen jemgyýetindäki aýal gyýlaryň ýazylan we ýazylmadyk hukuk kepilliklerinden habarly Mehriniň interwýusundan bölekleri siz dinleýijilerimize eşitdirýäris. Sözümüzün başına Türkmenistana döwletiň syýasy wagtyna ýurtda gender deňliginiň dabaralanyanyny gaýtalanýanyny, jemgyýetçilik guramalaryň hususan zenanlar birleşiginiň ýurtda aýal gyýlaryň öz hukuklarynyň razydygyny ýerginsiz wagt edýänligini, ýurdun parlamentiniň bu ugurda ýyly-ýylyna kanun çykaryp bolary halkara ýygnaklarda mahabatlandyrýanlygyny agzap geçdik. Ýöne bu wagtlar kanunlar ýyzülmeýän çäreler aýallaryň iş ýüzündäki hukuklarynyň gowulandyrylmagyny nämeleri ýitgedýär? Mehri bu soragy ýeke söz bilen şeýle jogap berdi. Ýitgeýän hiç zat ýok. Hemme zat öňkü bolur. İýulaýyna Türkmen Nokot News neşriniň taýýarlap köpçüligi ýetiren sosial multfilmini adaty türkmen maşgalasyny aýal maşgalanyň orny barada gurrun edilýär. Multfilmi görmedikleri üçin gysgaça gaýtalamaly bolsa maşgala başy erkek körpeçäniň üstüne ýumşak ýastyk ýaslanyp aşhanada gapga çuýan aýalyna gygyrýar. Jeren, çay getir. Jeren çay getirýär. Soňra erkek ýatan ýerinden aýalyna saçagy ýygnamagy buýurýar. Jeren, ortany ýygna. Jeren ortany ýygnaýar. Soňra olaryň bäbegi aglap başlaýar. Jeren, çaga sere. Aýal maşgala çaga seredýär. Iň soňunda aşganada ýerde gözýaş döküp aglap oturan başy ýalykly aýaly görkezilýär. Ekranyna aýal adamsynyň hyzmatkary däl, zenanlaryň gadyryny bilen olary kömek beriň diýen ýazgy peýda bolýar. Elbetde bu multfilmni hakyky durmuş pursatlar suratlandyrylyp aýalyň maşgalada nähili pida bolşy görkezilýär. Ýöne käte köpçüligiň victim blaming ýagny pidany aýyplamak ýaly ennigi de ýok däl. Mehri türkmen maşgalalaryny aýallaryň sarpasy barada öz şahsy pikir garaýyşyny şeýle beýan edýär. Mysalyň ene atadip seredenmizde de ikisiniň hem özüne görä agyr jogapkärçilikleri bar. Ýöne çağany ulaltmak, ýetişdirmek, terbiýelemek ýa-da çağan okuwa taýinlamak ýaly zatlarda elbetde aýal gyýlaryň hasem roli uly. Ýöne men pikirimçe köp maşgalada erkekler muň gadryny bilen oklar aýallaryň jogapkärçiliklerini nähili känligi ýa-da nähili rahmet görkezýänliklerini maşgalasy barada bolsun
öý barada bolsa, bu zatlar barada nähili alajagany, zahmet edýänligini erkekler men fikrimçe känbir qadryny bilen oklar. Erkekler aýallaryň öýde etýän işleriniň, jogapkärçilikleriniň berýän zahmetleriniň qadryny bilen oklar. diýip Mähri aýtdy. Ol gurruna dowam edip köp türkmen maşgalalaryna erkekleriň, aýallaryň saýlawlaryna gatnaşýanyny, maşgalada aýalyň hyzmatkär ýaly görülýändigini aýtdy. Misal üçün, üniversitede oturan er ayal, yöne er diye ayağını İslamok, İslameler sen öyle oturmalı, benim sağamda seyretmeli, onu ulaşmalı, men öyle gelenimde naharımı tayinlamalı, krimi yumalı, ütüğüm etmeli, tayin vermeli. Şurayalı bazılara men kendi isteyen ve üniversitede oturan adamlar bunu diye. Ondan başka da eğneşik bütün aza yurtlarına bam kadiyan eňneşige garşmak ýa-da käbirleri ba okumasyny isläno, üniversitede okumasyny isläno. 20-nji asyrda şular ýaly döwürde enterem şular ýaly wagtlar bar diýip Mähri aýtdy. Beýleki tarapdan türkmen resmiýleri öz çykyşlaryna Türkmenistany gender meselesi bilen bagly halkara ekspertleriň käbir soraglaryny halkyň däp desturlaryndan gözbaş alýan ýaşaýyş medeniýetine salgylanyp jogapsyz goýýar. Bu geçen ýylyň 9-10 iýulunda BMG-nyň aýallary kemsitmekligi ýok etmek barada komitetiniň Jenewada geçirilen maslahatyny Türkmenistanyň bu ugurda taýýarlan hasabatyna garalanyna da şeýle boldy. Türkmenistanyň bilim ministriniň orunmasary Merdan Gowşudowyň ýol başlygyna maslahata gatnaşan türkmen wekiliýeti halkara ekspertleriň Türkmenistanyny syýahat, egneşik we beýleki käbir meselelerde aýallaryň hukuklarynyň çäklendirilmegi bilen bagly beren soraglaryna Türkmenistanyň milli däp desturlaryň gorulyp saklanylmagynyň ähmiýetini düşündirip jogap berdi. Türkmenistanyň her aýal maşgala isleýän eşigini geýmäge hukukludur diýip Türkmen hökümetiniň wekili sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radio bilen gurrundaş bolýan köp sany Türkmenistanyň ýokary hujaýlaryny bilim alýan aýal gyzlaryň gyzyl reňkde milli köýnek we tahyýa geýmäge mejbur edilýändigini aýdýarlar. Mähri däp destur bilen aýallaryň hukuklarynyň gatnaşygy barada öz pikirini şeýle beýan etdi. Bunu duymağa mecbur edýän bazı mamalardan, babalardan eýer görülüp gelinýän olardan misal alyp ýa-da uly enelerimizin, mamalarymyzyň aýal maşgala ýollaşyna ärne hyzmat etmeli, nahar içirmeli, çay vermeli, işdeneren soň eşigini ýumaly. Birin kulturamızda eýer bu ornaşyp yerleşen üçin eýer däp destur ýaly aýallaryň üstüne bir basınçlar şular ýaly etmeli, hyzmat etmeli, aýalyň ärine sağa ulaşmaly. Dünýä tutmaşanyna däl bütün arda ýurtlaryna da bar men fikrimçe we Türkiýede de bar. Eýsem türkmen aýal gyzlary maşgaladaky zorluk sütemli nejir çekýärmi? Mähri bu soragy bir türkmen zenanynyň durmuş tejribesine salgylanyp jogap berdi. Bir gyýyp göwreli wagty ýollaşy, onu urya, davetja şeýdip soň bular aýrylýarlar. Türkmen resmiýleri türkmençilikde maşgala medeniýetiniň gadymdan gelýän däplerine salgylanyp hamany yaramlylyk möhleti sorag astyndaky käbir edim gylymlaryň, aýal gyzlaryň şol sany erkek raýatlaryň rahat durmuşyndan has gymmatlydygyny ýaňdydýar. Türkmenistanyň gender siýasatynyň wagdyny aýalyň syýasy giňişlikdäki hukuklary mahabatlandyrylýar. Onuň döwletiň işleriniň dolandyrylmagyna erkin gatnaşýanlygy, saýlamak we saýlanmak hukugy, iş mümkinçiliklerinden erkekler bilen deň hukukly peýdalanýanlygy, erk eradasy halkara gurumlar tarapyndan sorag astyna alynýan Türkmen parlamentindäki aýal kanun çykarjylaryň sany, vilayet häkimleriniň aýal orunmasarlarynyň sany, ýokary döwlet wezipelerine işleýän aýal emeldarlaryň sany üns merkezine çekilýär. Ýöne beýleki tarapdan şahsy giňişlikde hamany aýal däp desturyň hudaýlygyna tabin bolmaly ýaly. Dowam edeli. Eýsem Türkmenistanyň aýallar türkmen kanunçylygyna kepillendirilýän hukuklarynyň habarlymy? Mähriniň sözlerine gulak assaň, Türkmenistanyň ne aýallar, ne de erkekler öz hukuklarynyň habarly. Üstesine habarly bolaýanyňda da munyň peýdasy ýok. Men fikrimçe Türkmenistanyň bilen ok hiç kim hukuklaryny aýal gyzlar geçsin erkekler hem bilen ok, ýani bilseňem bir peýdasy ýok.
5-nji awgustda Dünya Türkmenleri gepleşigi garaşlyk hünärmen hemne aýallaryň hukuklary boýunça aktivist Sevara Hamidowa bilen Merkezi Aziýada gender deňliginiň meseleleri boýunça gurrundaş boldy. Bir näçe Merkezi Aziýa ýurdunda bolup bu ugurda dürli çärelere işçen gatnaşan gurrundaşymyz regionyň dürli ýurtlaryna gender deňligini bökdüýän käbir sebäpler barada gurrun berdi. Current trends in Central Asia are different, like in the country context, but have lots of common problems related to the gender issues. In some Gender deňligi boýunça häzirki trendler Merkezi Aziýa ýurtlarynyň her haýsyna tapawutly. Ýöne olaryň gender meseleleri bilen bagly köp sanly şärik problemler bar. Täjikistan, Kyrgyzstan we Özbegistan ýaly ýurtlarda erkekler iş ödleginde beýleki ýurtlara göçmeli bolýarlar. Bu ýagdaý aýallary öýde galmagy we maşgala seretmäge iterýär. Hususan da o ýerlerinde aýal gyzlaryň bilim almak üçin deň mümkinçilikleri ýok. Bu ýagdaý olary ýan ýoldaşlaryna garaşly edýär. Haçanda olaryň ýan ýoldaşlary gadanç gözleginde başga ýurtlara gidenlerinde ýyda galan aýallar iş tapyp bilmeýärler. Sebäbi olaryň iş üçin derur ýokary bilimi ýok. So when the husband migrate, they can't really find a proper job because they don't have the education. Diýip Hamidowa aýtdy. Ol maşgalada zorluk barada Merkezi Aziýanyň käbir ýurtlaryna geçirilen barlyklary mysal getirip gurruny dowam etdi. Besides that, power domination by men leading to many unwanted consequences. It could be domestic violence, for example, which is like a Mundan başga da erkekleriň güç agalygy bir topar islenilmeýän netijeleri alyp barýar. Sebit üçin iň uly problemalaryň biri bolan maşgalada zorluk agalygyň netijesidir. Kyrgyzstanda we Gadagystanda aýallaryň 30 götürme golaýy öz adamsynyň ýa-da onuň maşgala agdalarynyň zorluk sütömüne seze bar bolýar. Bu problema Özbegistanda da gender deňligi bilen bagly gitdigiçe çynyrýan meseleleriň birine öwrüldi. With the years now is just like become like one of the main problems related to gender equality. Diýip ol aýtdy. Sewitin ýurtlaryna gender deňligini bökdüýän beýleki meselelerden biri hem aktivistiň ynanjyna görä çäkli gözýetim. I would say that one of the main challenges is the way of thinking. It's traditionally patriarchal communities all around Central Asia. By saying Menin pikirimçe bu meselede iň uly kynçylyklaryň biri pikirlenmek endigi, ýagny dünýä garaýyş. Merkezi Aziýanyň ähli ýerlerinde jemgyýetler guruluş taýdan patriarhat jemgyýetdir. Patriarhat diýmek bilen mendiňi erkekler göz öňünde tutmaýaryn, eýsem aýallary hem göz öňünde tutýaryn. Olar hem şeýle rejimiň önümidirler. Beýleki aýallara jins paradlyk edýän ýa-da başgalary ýazgarýan erkin pikirlenmäge basyş edýän aýallaryň pikirlenmek endigini, ýagny dünýä garaýşyny görüp bilýärsiň. Diýip gurrundaşymyz aýtdy. Ol gender deňligi bilen bagly meseleleriň diňe bir aýallaryň meselesi däldigini, eýsem munyň adam hukuklary meselesi digini aýtdy. in general, the gender equality is not just a women issue. Umuman aýdylanda gender deňligi diňe bir aýallaryň meselesi däl. Eýsem bu adam hukuklarynyň meselesidir. Şol sebäpden Merkezi Aziýada gender deňligi bilen bagly käbir garaýşlaryň özgörmegi wajyp bolup durýar. Birinjilik bilen gender deňligi möhüm däl. Sebäbi ol aýallaryň meselesi diýen düşünjeden saplanmaly. Bu aýallaryň meselesi däl. Bu adam hukuklarynyň meselesi. Because they are women issues. So it's not a women issue, it's a human right. Diýip aktivist belledi. Onuň sözlerine görä Merkezi Aziýada bu ugurda bir ýam köp tagalla edildi. Ýöne meseleniň çynna gaýlygy has köp tagalla talap edýär. Well, I think what Central Asia already doing is first of all changing many laws, which I think is a good direction to go, because when you Menin pikirimçe Merkezi Aziýada bu ugurda bir ýam bitirilýän işleriň hatarynda köp sanly kanunçylygyň üýtgedilýändigini aýtmak bolar. Men muny dogry ýol hasaplaýaryn. Sebäbi haçanda kanun bolsa, kanuny uýup bolýar. Ýöne değişli kanunçylyk barada adamlaryň habarlygyny artdyrmak, täze kanunlary adamlara düşündirmek hem möhüm bolup durýar. Bu möhüm işde media, hökümete değişli bolmadyk guramalar we hökümetiň özü ören uly rol oýnap biler. Mysal üçin köp ýurtlardaky tendensiýalary seyredeninde maşgaladaky zorlugyň höttesinden gelmek üçin diňe krizis merkezleri açmak bilen çäklenilýär. Ýöne tas hiç kim problemanyň köküne inmeýär. Bu meselede geçirilen barlyklar ýok. Tas hiç kim zorlugyň näme üçin bolýandygyny öwrenmeýär. Şonda hökümete değişli bolmadyk guramalar, hünärmenler, aň düşünje guramalary başy çekip problemanyň sebäplerini öwrenmek üçin jemgyýete aralaşmaly, adamlar bilen gurrundaşlykları geçirmeli we barlyklaryň netijelerini köpçülikligiň çap etmeli. Sebäbi Merkezi Aziýada bilimiň we maglumatyň el ýeterligi hem iň esasy problemalaryň biri bolup durýar. Gender deňligi şol problemalaryň bir bölegidir. For Central Asia, and I think that gender equality is a part of this problem.
diýip Hamidowa 5-nji awgustda dünýä türkmenleri gepleşigine Kiýewden beren gurrungyny aýtdy. Biz üstümizdäki gepleşiklerde bu tema täzeden dolanmagy maksat edinýäris. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany tamam boldy. Bizi üns bilen dinläniňiz üçin köp sag bolun. Hoş wagtyňyz.